Sen özüň dutaraňda näme etdiň diýsene. Pürli aga ýanynda oturan ýaly bolduň, şoň ruhy ýanyndadyr. Şony ýadyňdan çykarma. Annageldi uçurda ýegeni-dä. Daýy salowmalsyn diýip dur, salamlanma, şu öňki bolşuňmy diýip dur. Şo durşumy ýüzüme çykyp gaýtdym diýýär. Sag gaýrat ýok-a. Mämi aga, ol Sapar Mämiň kakasy Mämi aga-da. Ol şu Pürlaň garawulagydyr. Durdy aga diýip bir ker adam bar weli, Pürlanam utýar-da küştde, köplenç. Ondan häki Mämi aga gelip bir hasabyna şeýdip, birine şeýtmesi bar-da. Şeý diýip seretip dur, Pürlaň oýny pes diýýär. Ana, Hasan şeý diýip, soň oýundan, Bärsinde nätme etseň edibermeli bolaýypdyr diýip, Hä-ä diýip pozup-dyr-da. Ýaňky ker, Näme boldy, näme boldy diýýär. Ondan, Aý, muňa gaharyny getirdim, o Mäm agaň ýüregi agyp. Pürli pyranlara geç çaýyşmaga giderler diýipdir-de. Indi göwnüne açjak bolýar. Ýok, men olary ýigrenýän diýipdir. Pürli aga. Aý, özüň bir olaram sen gowy görüp barma. Olaň herini men gördüm. Onda gulak sal diýdi, meň bu ölüm ikinji ölüm diýdi. Öňem bir öldüm diýdi. Oň üçin aglamaň diýdi. Seň ýaşyňka tam diýdi, Maryda bir baý bar eken, bir ogly bar diýdi. Ogly bar eken şonda. Respublikada eline dutar tutan ýygnadypdyr, çalybilse çalybilmese. Märekeden bagşy kän diýýärler. Ondan kimden ara bir hyzmatkär ýaňky tanyşdyryp ber, meň üstümden gel diýýärler. Baý agam maňa-da Magtymguly garyn diýýärler. Bu näme eşidilmedik at? Aý nirden bu kakaly Alyl diýse, aý onda muň dutaryny açmaň sen haladyny geýdiräýin diýipdir. Şonda ilkinji ölüm şo diýdi. Gelmejek bolsaň üç ýol aýt diýip şonda maňa wesýet berdi. Öň saly saryp bolny aýdýaryn. Onda üç ýoly. Saragda geçişinem aýdyp beräýiň. Geldi ogly bilen Saragda baryp. Ýok. Bir bir nimelige syra bolmaly daýy. Geldi aga geldi gurly sazandamyz bardy. Ol ussa. Dutar gyjaga gaty ýapyk ol. Şuhaner ýasamaly bolsa. Saza gaty oňaýly däldi. Ondan Ýolöten bir kanala bardyk, ony bir ýaş oglan nahar bişirip dur, uly gazanda. Geldi aga onda don ýasynja alyp, aýaklaryny uzadyp, gurap dur, ýanyna baranda, Senem şulardan bolamyň diýipdir-de. Şony gaty görüpdirler. Agşam indi isläne çykdyk, aýagy doly. Geldi aga diýdi, şulaň ýolundan aýtmasaň-a diňlemez olar diýdi. Ony bir zaman oýundan başlamaly-da. Şu bir zamanyndan başladym, hüm diýip de bir saryp oturan bela. Bela. Nirä barsaň öz ýoluny aýtmaly. Ine neme, Eýrana barsaň, Hak halypa bilen Magtymgulyň ýoluny aýtmaly. Hemme diýerler. Şu biz aýdy diýip aýdýarys, ol muşdak bolup men diýip aýdýar. Ýer bile gök ýaly. Bibisini berdi. Köp diňle Magtymguly aga. Oý, etme oý. E, aýdyň dişi gaçyp. Dişiň görünmesin sen. Ýazgylara galypdyr, ine o-da ýadygär. Wideo nemedem boldy diýýär, Magtymgulyň diýýär. Ýazgylar galypdyr.